Hormatly tomuşaçlarymyz, Amerika Türkmenistana bolan wiza çäklendirmesini aradan ayırdy. Ine bu bilen manaşykly giňişliň habary häzir Atawatan Türkmenistan saýtyna goýjak, ýöne gazyny bilen size getirin edim. Ine şu gün aktamda Donald Trump'ın başdogyny ýerine geçirilýär we şu ýönekde täze alınan kararlara görä Türkmenistanyň öň bary bolan student, siýasatçylyk ýaly wiza çäklendirmesi aradan aýryldy. Bu arada giňişli maglumat ýa-da belä geçişmeýärlik Atawatan Türkmenistan.com saýtynyň okap bilersiňiz. Ine şu ýerde şundan belläli nehip bolsa ne türkmen oglanlamaz, gyzlamaz Amerikada dünýäniň en gowunsy okumak üçin gelirler. Ine şonuň üçin hem resmiýanyň terjimesine eger gerek bolsa makul hyzmat terjime merkezine ýüz bilersiňiz. Şeýle hem turist bolup Amerikaga geljek ildeşlerimiz üçin hem ine Amerikada neşir edilen makul sözlük barada da bellek geçeyin. Ine şu habary gazyny ýetirmek bilen bizi izlemana dowam edin. Häzirlikçe hoş, sag bolun.